Türkmenistan'ın resmilerinin Türkmenistan'a cins dengliğinin bercay edilýänligi barada iyidi giderli, çyna verimsiz kepil geçýänliklerine garamazdan, hakykat yüzünde yurtda ayallara garşy edilýän basyş we zulüm gün-günden erwetleşýär. Çeşmelere göre Aşgabatda esasy yol polisiýa müdürlüğünün binasyna 300 ayal üçün ýygnak geçirildi. Şol sanaky ayalların käbiri henidem sürücülük şahadatnamasyny alyp bilmendir. Türkmenistanyň ayal gyýyllarynyň hukuklaryny goramak komitetiniň wekili hökmünde özüni tanajan bir ayal bolsa, ýygnanýanlaryň hemmesine gödök käýinip, ayal sürücüleriň köpesiniň türkmen däplerini eýermeýändigini aýtdy. Milli eşik giýmeýär, saçyny ýalyk bilen örtmeýärler, açyk makyaj we manikür edýänliklerini, ahlaksyz hereketlerine şaýatlyk edýänligini we agtulug sürücülük şahadatnamasyny bihayalyk etmek üçin gerekmişinidi. Bular ýaly edepsizlik düýbünden gadagan edilen we şol bihayalyk sebäpli ýollardaky helakçylykleriň döremegini köplenç ýagdaýda ayallar günäkärmişin. Haramda Berdimuhammedowyň oglunyň bir çagany maşyny bilen kaktyryp uranlygyny we ýegenleriniň sagatda 200 kilometr tiýlik bilen ýollarda sürýänligi, köçelerde rally gurnap adamlary basyp öldürýänlikleri barada mesele hasaba alınmady we elbetde ara alınıp maslahatlaşylmady.